Aslında matalar 3 topara bölünýärler. Tebiği matalar, düzümünde blok saklayan matalar, sintetik yani emeli matalar. Tebiği matalara paxtadan we lyondan öndürülen ölümler degişli bolup durýar. Düzümünde blok saklayan matalara ýüngden we ýüpekden öndürülen matalar degişli bolup durýar. We emeli sintetik matalara zawodlarda, fabrikalarda emeli usulda ýasalýan matalar degişli bolup durýar. Biz size geçen edeki ýazgylarymyzda ýüpek matasynyň häsiýetleri baradynda gurrun beripdik. Bu edek bolsa size viskoza, kupra, asetat ve triasetat yani emeli usulda öndürilýän matalar barada gurrun bermekçi. Bu matalar görnüşi boýunça ýüpek matasyny öğrenmeňdeş bolup, siz olary penjekleriň, paltolaryň, şeýle-de balaklaryň işlikleri hökmünde görüp bilersiňiz. Bu mataların işliklenen egneşikleri öý şertlerinde ýugmak asla gadagan. Sebäbi olar ýugulan halatynda girip geçelip bilýär we asla ýazylmaz ýygyrtlar emele getirip bilýär. Şeýle ýagdaýlar bilen ýüzleşmek üçin hormatly Mayam Himika Araşdyrma Karhanamyzyň müşterileri biziň Mayam Himika Araşdyrma Karhanamyzyň himik araşdyrma usulllaryndan peýdalanyň.